15 Pro'dan ve S24 Ultra'dan gymmat. İkisininkinden hem gowy kameraly we üç köşük dizaynlı flagman gözüňize gelýärmi? 100% bilýän häzir kommentarda ýende waýna başlaýar S24 Ultra gowy, 15 Pro gowy foto düşürýär diýip, ýöne oglanlar we gyzlar. Şo telefonyň hemmesini elimizde saklap, olan kamerasy bilen tanyşyp gördük. Oppo Find X7 Ultra ýaly şolaň birem foto düşürüp bilenok. Gelin bu telefon bilen ýakyndan tanışalyň. Telefonyň karakteristikleri barada aýdyp oturmaklaryň gerekligi ýok. Bul hakyky flagman. Snapdragon 8 Gen 3 prosesor, 12 ýa 16 GB RAM we 512 GB çelini hemişelik ýat. Üstesine IP68 standartı boyunca suwdan hem tozandan gorag, amma 100 Watt çal zaryadkany podderjit etýän 5000 mAh batareýada oturduranlar bu telefonyň içine. Umuman aýdamyzda hakyky raketa. PUBG'da meselesi 120 FPS berýär. Ýöne bu zatlaryň hemmesi bu telefonyň esasy aýratynlygy däl. Oppo kompaniýasy bu smartfony ilki bilen fotoflagman hökmünde öňe sürýändir. Şoň üçin buň içinde 4 sany 50 megapiksellik kamera oturduranlar. Olaň birinjisi esas obyektiv. İkincisi 2.8x zoom üçin niýetlenen telefoto obyektiv. Üçüncüsü 6x zoom üçin niýetlenen telefoto obyektiv. Dördüncüsü bolsa ultra giň obyektivlerdir. Telefon hakykatdan hem foto diýsen gowy düşürýär. S24 Ultra'da 15 Pro Max'am bunu görende gyra geçip çilimjigini otlaýarlar. Ýöne şonu da kommentarda S24 Ultra gowy foto düşürýär diýip hökman ýazan. Ünsüren bolsaňyz, buň üçin 200 megapiksellik boş sensor ýokdur. 64 megapikselden ýokarı duruşuna marketingdir. Özüňizi satyjylara allatmaň oglanlar. Ýene de bellemeli zat bol 2 sana zoom üçin niýetlenen obyektivdir. Sereden oglanlar zoom 2 görnüşli bolýar. Sıfravoy we opticheski. Olaň ne hilek işleýänligi barda aýratyn video düşürüp paýlaşar. Ýöne şu wagt bilmeli zatymyz sıfravoy zoom suratyň kaçytwasyny öldürýär. Optik zoom bolsa suratyň kaçytwasyny zaýalanok. Köp kişi kamerada näçe x zoom köp bolsa şonça da kamera gowy diýip pikir etýär. Aslında kameraň zoom sany on kaçytwasyny hiç ile görkezanok. Goýmaň telefonum 30x zoom etsin, ýöne suratyň kaçytwasyny ýitirmesin. 120x zoom edip iň sonunda bir direk surat aljak bolsam 10 ýalyk zoom maňa näme gerek? Umuman Oppo Find X7 Ultra'da 2 sana periskopny obyektiv badyr. Suraty düşünýänler buň näme zatlygyny bilýänlerler. S24 Ultra'da olar ýalyň biri bar. Ena şu wagt siz ekranyňyzda bu telefonyň düşürilen suratlary görýäňiz. Olara seredin we özüňizden baha berin. Men pikirimçe bu telefon diňe biziň topumyzyň karaly bolan Xiaomi 14 Ultra'dan azajyk galýa. Beylik flagmandan hemmesini gördümemedenoq. Telefon Android 14 esasının ColorOS 14'te işleýär. Bellemeli zat bol kitayski versiýa. Gynansak da Oppo Find X7 Ultra global bazar üçin görkezilmedi. Ýöne şonda da buň üçin Rus Cinema, Play Market, Play servislerin hemmesi işleýär. Umuman hiç ilek problema ýok. Alyp ulany bermeli. Bu smartfony beýlek Androidlerden tapawutlandyrýan ýene bir fiskajyk bar. Olam gapdalnaky ýerleşýän trigger ýadymyza düşýän bolsa OnePlus'da da bar şolar ýalyk triggerler. Bellemeli zat OnePlus'am Oppo'ň bir brendi. Ina OnePlus'dan alyp Oppo'da geçiripdirler şo triggeri. Telefony biz goýýa, обычный rejimde goýýa, hem VIP rejim diýip ýörüýte bir rejimi aktivasiýa etýär şo triggeri gallarýan bolyn. VIP rejimde hem kameralar, hem mikrofonlar, hem beýleki daçyklar hemmesi bloklanýar we sizi diňläbem bolmaýar, sizi görübem bolmaýar. Umuman bir özüniň goragy barada alat etýän adamlar üçin diýsen gowy funksiýa diýip pikir etýän. Şular ýaly gyzykly telefonlar tapyp berýänlikler üçin Garant Mobile dukanyna köp sag bolsun aýtýan. Olaň magazinden siz issenlik telefonlary we aksesuarlar tapyp bilersiňiz. Üstesine de olarda siz tölegleri bank ýa-da kartusy bilen hem amala aşyryp bilýänsiňiz. Indik videolarymyzda görüşýänçek, hop, sag bolun.